Arkada serdarly asuda watan, boynunda ýanglanya ak bagtyň sady, alham dünýäsine seýle çagyrya, türkmen owazyna köňül owady. Taýysyna arkadaly serdaryň, günler gödel baky baharly ýady, bagtyň boşlugundan dörer çygyrlar, taýy bilen ýanglanya köňül owady. Gödel dünýä gojagynda aýdynma, hoş owaly belen heňlidir taýy. Alham alyp bu asuda watandan joşya, joşun bilen köňül owady. Arkadaly serdarymyz siz bilen aýdymly salydyr türkmen owady. Dürdäne setirler şygyra goşulyp belentden ýanglansyn köňül owady. Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, gadyrly aýdym saat söýçiler we dinleýijiler. Berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynç döwrüne arkada serdarly bagtyar ýaşar ýylymyzda türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň hormatly prezidentimiz Arkadaly serdarymyzyň saýasynda biz siziň her biriňiziň asy halal döwletli ojagyňyzda arskal döwlet maskala awdançylygyny, ýurt parahatçylygyny, öýleriňizde elmi dama bagatly, şowly pursatlaryň ýaran bolmagyny tüýsüremeden ardulap türkmen owady teleýylymynyň döredijlik toparlanan taýýarlanyp size ýetirilýän köňül owadaty gepleşimiziň şuňky täze sany ýaýlymda siziň bilen didarlaşýar. Mehriban ýyleşler, edi tomaşaçylar, aýdym taýyň hormatly muşdoklary. Gepleşimiziň başynda bizi şeýle berkarar döwletde, bagtyň gojagynda, bede wady bilen öňe barýan ajaýyp owadan ýurtda ýaşaýan. Bize şeýle döwrap gepleşikler taýýarlap, şular ýaly gepleşikleriň üstü bilenem. Döwürlerden döwürlere geçip, türkmen halkynyň kalbyna siňen, ýüregine aralaşan türkmen halk aýdymlaryny, milli aýdymlarymyzy, estrada aýdymlarymyzy diýarymyzyň ýaş sekinli aýdymçylarynyň ýerine ýetirmeginde teleýaýlymlaryň üstü bilen teletomaşaçylarymyza ýetirmegimiz üçin giň mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň hormatly prezidentimiz Arkadaly serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak alyp barýan döwletli, tutumly işleriniň elmedama ul üstünlükleri, rowaşyklary we senmegini tüýsüremeden arzu edýär. Gahrman Arkadaly diýarymyzda Arkadaly serdarymyzyň saýasynda medeniýetimiz, sunatymyz güllesin, gulaşsyn. Ata watanymyz Türkmenistan ýurdumyzda hoş owaly aýdym salyň owady belentden belent ýanglansyn. Mehriban ýyleşler, edi tomaşaçylar, köňül owadaty gepleşimiziň her gezekki sany tomaşa edýän bolsaňyz, biziň gepleşimiziň her gezekki sanyny diýarymyzyň ýaş sekinli aýdymçylarynyň ýerine ýetirmeginde bir näçe hoş owaly aýdym salylar siziň üçin ýanglanýar. Şoň üçin bagtly pursatlaryň mekany bolan türkmen owady teleýaýlymyny köňül owadaty gepleşimizden bir pursatlygym daşsaşmaň. Ýaýlymda köňül owady. Tanımıştık olacak fakir mi bayım
Silahımı namazlar Silahım canım Allah cimalım Ciler cimalım Hürmetler hanım yedir hürmeni Hürdalı söyleler hürran hürmeni Ya Fatılay Muçay Yar Hına girmeni Aşıklar muradı İler çımarım İler çımarım Silahımı namazlar Silahım canım Allah cimalım Ciler cimalım Menin goğun veren qara gözlälem Aýdyk yüzüň terbäwle meňzetdim Gül kamatyň meger ýağlardan dören şeker sözüň ah bagtyma meňzetdim Owadan gölleriň asmanmy umman Tyy kirpikleň ýaýdy çekilen dünýäm Gıyma gaslaň ýapylsyna men hayran Turay awaklyň nura meňzetdim Qara saçlyň ince bilen kesteti As gözlem ziva boyun kesneti Bir yıl garsan maňa bagtyň pesgesi Turay awaklyň nura meňzetdim Durkun bilen boydan wasa edali Tüýenim men bagtym bolajak ýaly Boýtonsly bakyslyň mehirden doly Sen hazinam gençe bar meňzetdim Vurmanım bulayım pavyarım Hayalim yar Aydın mürmeni kıydın tıgarunlu Yürgün södik papan Yar vakil yar Aydın mürmeni
Ay humaymin ettim Allah gözümni Ay südürmin dinin sürün vay tüdümle Bir bahalemin akıl kül kıydım vay tüdümle At südüm vurmeli kıydın tıdarunlu Hasip İbrahim Hadiler rincine Rincine Çarmışım ihmandır yar Pümül kincine Hümlü tamahıyla Hüküm vay Kincine yar kincine Aydın mürmene Bıydın tıdarunlu Durmuş gödelligin özünde jemläp, boýtan sülen nurun taçsa gözleriň, kirpikleriň, gara gözüň perdeläp, käse oğryn bakýa gözleriň, satma, gülüm gaçlyň, gitme gumana, gödelligin berek berýä dünýäme, meni goýdy, sol gözleriň hayrana, kalbymda jaý tutan mehrem gözleriň, tenin gara gözlüň edidir maňa. Çäksiz bag dileýän edidim taňa. Ahwalym ýetirsin güneşli daňa. Boýtan sülen nurun taçsa gözleriň, bahyslaryň ýüregime däridir. Bilsen gözlüm, sen gözleriň zarydyr. Meni mecnun eden gözlüň dälmidir? Boýtan sülen nurun taçsa gözleriň. Ay yarımlar halayımlar doğadı Halimden hoğbaladı Ağladım almadılarım hadi Hilimden hoğbaladı
senin edilirsin şiddetin yesin dinim hoğlar han hoğlayım cilavlayım dinim hoğlar Ah yaman
Karıqanına kırıyar Vahiy gittiğin Ay biçilir uçu soruyor Vah humar gıdın Tüydüm, yürek bağım acap ve paňy. Halwa dolun, näli bakış edaňy. Okudum diýdäňden aşky namany. Gözleriň garatyn, hem ağın tüydüm. Yarım, görkün ak baharın cemali. Arzuum atmanyň ak buldy ýaly. Giň ýaýla düşülen misli soğuk ýaly. Yüreğimin alkamy. Nälerin töydüm, edidim, sen hünerin zahanyň nagsy.
Görkli dorkun, gowher yüdüğün gasy. Yar bilen udalar, mağsuğun yasy. Tüydüğün bahseden, döwranyň töydüm. Ağlar men açılay tapmadım seni. Ağlar men açılay tapmadım seni. Kim var yanıma gidin o açıma. Ağzalım bir dinine yüreğim para. Kirdaman yanıma gidin cildin ayşıma. Benim ayşıma Hinne yakın, hinne yar, hinne mahali, şanlıda piyana hinne, cildin ayçıma. One in the
Mehriban iýleşler, edi tomaşaçylar, Türkmenwady teleýaýlymynda hödürlenýän köňül wadaty gepleşimide berilen wagt hem tamamlanyp barýar. Gahman arka damyda, hormatly prezidentimiz Arkadal Ferdarmyda Türkmen medeniýetini, milli aýdymta tunutyny belent derejelere ýetirmekde alyp barýan işler üçin köp sag bolsun aýdýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahman Arkadamyň hormatly prezidentimiz Arkadal Ferdarmyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak alyp barýan döwletli, tutumly işleriniň elmydama uly üstünlikleri, rowaçlary wetenmegini güýtürmeden arzu edýär. Ine mehriban iýleşler, edi tomaşaçylar, aýdym taýdan hormatly müştaklary. Şunun bilen Türkmenwady teleýaýlymynda size ködürlenýän köňül wadaty gepleşimidi geçirip tutarýar. Hoş, sag bolun.